Ne mi? Näir bratan, sana var qıynaş habarım var o. Qıynanmarsın ayı boş-boşdan aydayın. Daýyň öldüreşdiňmi? Daimdan mangana mo yap kapini. Nungala tamma daim Samsyk konaska. miras galya. Miras waqtin qulocunga dönün. Ayta uyunun. Ören üyü bir gir dasarda garaşıp durma. Daýyňa sana wesiýet goýupdy. Wesiýetler şundan ibaret. 3 güniň içinde söwmän ýa-da gaharlanman gelseň, jaý sana galar. 3 gedegem ýalňyş bilýän. Eger 3 gedekden geçäýseň, jaý alnar. Ana wesiýetler şundan. Sen düşündiň dämsiňo? Ha? Düşündiňmi diýän? Gurulu. Midile dela dostsan. Gelen taçak başına var geç. Bratan, borç busol, şona kelsene bärik. Ha? Borç. Men sana borç elterim o. Eýýän bir gede gaharlanyň da. Ay dostsan midile del. Me borç gerekten sana. Öyle kendi etmegen. Waqtin qulluğun olsun. Bratan, şolam duýdyan, alsana bärik şony. Dur. Ey hizmetkarın del o men sen. Ey dağa dobulun. Al duýduň. Mort, gaharmam sowapdyr. Ançal çykyp zerýe kelen şony. Doğru. Ha? Dağıt. Ay dağıdın ay sene. Boyun şarkı oy ruçuk yalı. Bolup börsmö men o miras dip. Bir garaş o alayın şonu. Ay dostcan. Gadi işleyen şonu bil qaytdım lan. Gelmir owşaýna seni. Ağzını ýitine amay. Mort aňardan bir hisse oýnan ýa-gel belläýin. Yalnız şan o sen. Belläýin ýa. Burası miras alayın o sen. Şu öyün kaptanlanym geçirmeyen bir garaşdan kuluğun vursun. Hanana sağa manya tuttur. Söwürmäjik ýatarsyň da. Bolýamy? Sağ ol o senin sagamanya tuttur. Sagama şu gün geçirdim ay sevmen. Ertirem bir geçireň. Däli etdiň meni däli. Daratta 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 daratta. Bolle da onu dağıdın ay giyice vur koyo giyice. Gaharlanýanmy? Belläli onno. Ander ojak ýatdan. Ay tavşan can oyun ettim o. Nes amalyan gowuryan bas kaydımlarına mayda diyecek oğlum lan. Bolly mesele däl. Cana diýdi, bala diýdi. Etme beni däli diýdi. Daratta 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 dum dum daratta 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 dum daratta daratta. Aydym kiminki? Amalya canınki. Amalyana mı vurmal olu da miras şino. Ertesun. Uf içim. Bu da korkmay. Aç o aç sana aç. Aç da kapıyın balo kızsan yan. Şemmi gaharlanýan belläýändir no. Arkaň söwüp oturma. Dağa dey bule dağa dey. Dım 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 dım. Senem diýip amalyan kıyasacak bolýar, ha? Sen onu başarmaýan o. Waqtin marçak başaryan ok men sana aýdym. Sen garaşadyr. Men şunu orkogu bizip dodok goroýun. Şunu aşak men derýaga çyrjak den. Däder sen gatsyňa. Vart. Ştakdan bir gaç sen. Bubbly. Bol çıkınne bol. Erterligem taýyn. Bu näme? Çıkawynny bol giyirjegini. Bol dağatyň tügeledi. Çık. Dost duşugama işan oken. Waqtin duşuňa. Elime bäwellerdin, elime gıylardan, reyhan gördüm senin, durkuyad gül, ziyada eken al. Bilmey. Ana mirasam ellen gitti. Üçüncü gede ýalňyş aýtdy. Şunu